Türkiye bilen Türkmenistanyň arasyna wizasy syýahat düzgüni henizem öz güýjünde galýar. Hadatlyk radiosynyň habarçysy 8 sentýabrda şu hepdeniň dowamyna Türkmenistanyň Istanbuly gelen bir näçe Türkmenistany bilen söhbetdeş boldy. Türkiýe aşan Türkmenistanlar Istanbulyň aeroportuny özlerinden wiza sorulmagyny we ýurda bökdönşsiz gireniklerini aýdýarlar. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna pandemiýa döwrüne ýatyrylan kadaly uçur gatnalar heniz ýola goýulmady. Ýöne birazadul Türk Hava Ýolları we Türkmenistan Hava Ýolları kompaniýalarynyň her haýsy sentyabr aýynyň dowamyna iki ýurduň arasyna 9 uçur gatnagyny amala asyrýanlyklaryny elan etdiler. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi türkmen raýatlary üçin dürli görnüşli wiza düzgüniniň girdilmegini sorap Türkiýe döwletine 100 tutanlygyny ma'lum etdi. Daşary işler ministrliginiň bu beýanaty türkmen raýatlarynyň arasyna iki ýurduň arasyna wizasy syýahat düzgüniniň ýatyrylmak ähtimallygy barada alada döretdi. Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web saýtyna görä Türkmenistanyň raýatlary 30 gün möhlet bilen Türkiýe wizasy syýahat edip bilýärler. Ministrliginiň resmi web saýty bu maglumaty heniz hiçbir ýetgeşme girdilmedi. Türkiýe 2007-nji ýylyň awgustuna Türkmenistanyň raýatlary üçin 30 gün möhlet bilen wizasy syýahat düzgüniniň girdilýändigini bir taraplayın elan etdi. Geçen 15 ýylyň dowamyna Türkiýe Ulum bilim iş eklenç gözlegünäk ýüzlerçe müň Türkmenistanlynyň ikinji öýüne urildi. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 1 sentýabrda çap eden sanlaryna görä 220 müňden gowrak Türkmenistanly kanuny ýaşaýyş ruhsatnamasy esasyna Türkiýede ýaşaýar. Student we maşgala wizalary hasaby goşulanyny bu san 230 müňe golaýlar. Türkiýede bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlaryň sanynyň resmi statistikalarda aýdylşyndan ençemesi ýokurlygy çaklanýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türk döwletinden eden haýyşyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýyn esasy alyp barmak maksady bilen ip esaslandyrdy. Soňky ýyllarda hususan global koronavirus pandemiýasy döwründe Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanlaryň syýasy we raýat işçiligi ýokurlany eklenç aladalar sebäpli Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary öz hökümetine nägili bolup Istanbulyň dürli sebitlerine ençeme protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen migrantlarynyň arasyna protest hereketiniň ýeşiňleşmeginiň ýysyry türkmen häkimetleri Türkiýedäki migrantlaryň nişana alyp başlady. Protest hereketine gatnaşan türkmenistanlaryň Istanbulda görnüşinden türkmen häkimetleri tarapyndan hakyna tutulan näweli hüjümçiler tarapyndan ýenjilen halatlary, türkmen migrantlarynyň Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilen halatlary, olaryň deportasiýa merkezine saklanan ýagdaýlary boldy. Munyň ýygyny sosial mediada Türkmenistanyň raýatlary üçin Türkiýanyň wizasy syýahat düzgünini ýatyrmak ähtimallygy barada maglumatlar peýda bolup başlady. Galyberdi wizasy syýahatyň ýatyrylmak ähtimallygy türkmenleriň arasyna ýurt içinde hem alada döretdi. Türkmenistanyň hususan maddi mümkinçilikleri pes bolan ençeme maşgalalar, erkekler, aýallar, çağalar we garrylar Türkiýede zähmet çekip gazanç edýän dogon garyndaşlarynyň ýakyn howatlarlarynyň goldugyny mätäş galýar. Türkmenistanly bir okuýjy 6 sentýabrda Hadatlyk radiosyny beren hatyna köp sany türkmenleriň Türkiýe wizasy syýahat düzgüniniň ýatyrylmak ähtimallygyndan nägili bolýanlyklaryny gurrun berdi. Lewaply ýaşaýjylaryň aýtmany görä Türkiýanyň türkmen raýatlary üçin wizasy syýahat düzgünini ýatyrmagynyň ilkinji nowbatda eklenji sosial taýdan goragy bolmadyk ýeşillikden ezir çekýän maşgalalary zar vurmagyndan hawatir edilýär. Adatlygy hatda beren okuýjydyň Lewapolatynyň özüne 10 müňlerçe raýatyň şol sanyny çağalaryň we garrylaryň Türkiýede ýaşaýan ýakyn howatlarynyň hasabyna günü gözoran aýlanlyklaryny aýdýar. Şeýle-de okuýjy öz hatyna Türkiýe bilen arada gaýtadan wiza düzgünleriniň girdilmeginiň türkmen terekeçileriniň işine galy berse-de Garabagdardaky valyutanyň ýagdaýyna hem täsir etmek ähtimallygyny alada bildirýär. Belesek Türkiýede zähmet çekýän türkmen migrantlary Türkmenistany berýän pullaryny köplenç valyuta görnüşinde elden ýerýär. Türkmenabatly bir mugallymanyň sözlerine görä şähertäki mektep okuwçylarynyň aglabasynyň ýa atasy ýa enesi käte iksem Türkiýede gazanç edýän migrantlar bolup durýar. Eger häkimetleriň täze wiza talaby ýatyrylmasa, onda ol öz gedeginde ençeme mektep okuwçylaryny hem enatasynyň ýardymyndan mahrum eder. Çünki wizasy bolmadyk 10 müňlerçe türkmen raýaty ýygyna gaýtarylar. Ýene müňlerçesi Türkiýeden iş wizasy üçin zerur bolan çakylyk hatyny we wizany almakda kynçylyk çekip ýurtdan çykyp bilmez. Diýip Türkmenabatly mugallyma aýdýar. Şol bir wagtda synçylar Türkiýe bilen Türkmenistan arada hereketiň çäklendirilmeginiň ýapyk Türkmenistanyna
maglumat eliyetirliginiň hassa gysylmana ýol açyp biljekdiklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň alyp barýan üzüňelik we berk senzura, ýapyklyk we diýdim zor siýasaty ýurduň raýatlarynyň daşarky dünýä bilen gatnaşyklaryny umuman ýok etmäge gönükdirlendir. Çünki hut Türkiýe bilen 30 günlük wizasyz syýahat düzgüni barmahaly Türkmenistany daşarky dünýäden erkin habarlar we maglumatlar dilden dürli flash kartlaryň üstü bilen ýa-da umuman Türkiýeden gelýän adamlaryň üstü bilen dilden dile geçip ilat arasyna aralaşýardy. Soňkuja galan ýüpü gyrkmak bilen raýatlaryň erkin maglumat almak, erkin hereket etmek hukuklary ýok edilýär. Diýip pensiýadaky jurnalist aýdýar. Türkmenistanyň pasporty bilen häzirki wagtda sanyjy ýurda, şol sanyna Türkiýe wizasyz girip bolýar. Türkmen raýatlarynyň wiza meseleleri boýunça Azatlyk radiosynyň Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna elektron poçta arkaly we telefon arkaly kommentariýa almak synanyşyklary häzirlikçe netije bermeýär. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady krizis ýylatyň ýaşaş derejesini göz görtülip edilip, şol sanda maýyplaryň medisina hyzmatlaryndan peýdalanmak, dermanlar satyn almak mümkinçiliklerini kemeldýän döwri Türkmen häkimetleri maýyplara berilmeli kömegi almagyň düzgünlerini berkleşdirýärler. Azatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurulan ýagdaýlardan habarly ýaşaýjylar maýyplaryň kömek pullaryny almak üçin zerur bolan resmi namalary tapşyryp bilmeýändiklerini, şeýle-de kanunda gözüňünde tutulan himayaty almagyň şertleriniň has kynlaşdyrlandygyny aýdýarlar. Maýyplyk kömek pulunu alýanlar indi her 3 aýdan saglyk komissiýasyndan geçmeli edildi. Balkanda maýyplyk kömek pulunu resmileşdirýän toporlar olaryň ilki Aşgabatyň degişli hassahanalaryndan barlygdan geçendigi, şeýle-de ol ýerde adyndan 4 sapar bejergi alandygy barada hastanyň kitapçasyny soraýarlar. Mundan başga da Balkanyň öz saglyk merkezlerinde her 3 aýdan 8 sapar bejergi alandygy barada dokument soralýar. Diýip hosarlarynyň biriniň bu ýagdaýlary başdan geçirendigini aýdýan ýerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Söhbetdeşimiziň howpsuzlygy nukdaý nazaryndan onuň we ýakynlarynyň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äskär etmeýäris. Maýyplyk boýunça döwlet kömek pullary, lukmançylyk jemgyýetçilik barlyk iş toparynyň kesitleýän maýyplyk toparyna baglylykda mümkinçilikleri çäkli adamlara tölenýän aýlyk tölegdir. Maýyplyk boýunça döwlet kömek pullaryny 18 ýaşa ýetmedik çağalaryň çağalykdan maýyp bolan şahslaryň şeýle-de hukmany pensiýa gaznasyna degişdirligi 5 ýyldan az bolmadyk maýyp şahslary degişlidir. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä döwlet kömek pullaryny almak üçin ikrar edilen nusgada arzany, pasportun göçürmesini, maýyp diýilip ikrar edilen lukmançylyk jemgyýetçilik barlygyň derňemi delilnamasyndan göçürmesini, maskala agzalary baradaky kepilnamany, dogry hakyndaky şahadatnamanyň göçürmesini taýýarlamalydyr. Emma Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň resmi web saýtynda soňky talap edilen düzgünler barada hiç ýyly maglumat ýok. Bu barada ministrligiň özünden hem ne kommentariýa, ne düşündürüş almak basartdy. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Balkanly ýaşaýjy odurky ýyllardaky tejribelere salgylanyp bu hili täze düzgünleriň köplenç diňe dil üstü bilen mälim edilýändigini aýtdy. Şol bir wagtda ol bu ýagdaýlaryň alym berime, korrupsiýa ýol açýandygyny hem belledi. Eger 25-30 müň manat aralygynda para berseň, lukmanlar tiz wagtda kömek pulunu resmileşdirip berýärler. Kömek pullaryny almagy degişli bolmadyk raýatlary hem resmi däl tölegiň öwezine degişli dokumenti taýýarlap berýärler. Diýip söhbetdeşimiz nyktady. Türkmen kanunçylygy raýatlaryň durmuş goraglygyny kepillendirýär. Ýurdun üçinçiligini degişli döwlet ulgamy maýyplygy bolan adamlara sosial ýeňillikleri we durly hyzmatlary bermäge borçlanýar. Ýöne soňky bir näçe ýylyň içinde Azatlyň habarçylary ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy sebäpli maýyplygy bolan adamlaryň hasaba alynmazlygy, şeýle hem olardan maýyplyk derejesiniň berilmegi üçin para talap edilmegi ýaly ýagdaýlaryň köpelendigine üns çekýärler. Bu hem öz gezeginde saglyk problemaly adamlary dilegçilik etmäge mejbur edýär. Elini uzadyp oturan maýyplary ýurdun durly kunjoklarynda, şol sanda paýtagtyň köçelerinde hem sinnata bolýar. Galy bersede Türkmenistanyň ýer şäherlerinde maýyplaryň köçelerinde gatnamagy, jemgyýetçilik ulaglaryndan peýdalanmagy we ýaşaýyş saýlary girip çykmagy üçin infrastruktura tas düýpden göz öňünde tutulmaýar. Maýyplyk boýunça döwlet kömek pullarynyň möçberi döwlet kömek pullaryny hasaplama üçin kefitlenen başlangyç ululugyndan götürümde bellenilýär. Oňa laýyklykda
18 ýaşa ýetmedik maýyp çağalara 160 götürüm, çağalykdan maýyplara 1-nji, 2-nji we 3-nji topar derejelere 200 götürüm berilýär. 2020-nji ýylda döwlet kömek pullaryny hasaplamak üçin binýatlyk ululugy 390 manat möçberinde kesitlenildi. Balkanly söhbetleşimiz ortaça maýyplyk pensiýasynyň 500 manat töwereginde degini, şeýle-de ýurtdaky dowam edýän gymmatçylygyň arasynda bu pullaryň gün gözeran aýlamagy, şol sanda zerur dermandyr däýerleri almagy ýeterlik däldigini belleýär. Türkmenistanyň Balkan welaýatyndaky döwlet idara kärhanalarynda prezident Serdar Berdimuhammedowyň portretleri çalşylýar. Mundan başga da prezidentiň Maltumuladynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýunda eden çykyşyndan bir bölek plakada geçirilip, ol orta mektepleriň sınıflarynda peýda bolýar. Bu barada Sewitiň idara kärhanalaryna tawşyryk berildi. Bu tawşyrygy ýerine ýetirmek üçin adatça bolşýaly büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Balkan Vilayet Bilim Bölüminiň tapşyrygy boýunça prezidentiň sınıflardaky portretleriniň ählisi täzelenmeli. Bu özek onuň saçy ösgün ýagdaýda portreti çykypdyr. Şeýle-de onuň ýaşlar gurultoýunda eden çykysyndan bir sözlemi, ýagny 4 sözden ibarat paýhasly sözlerini plakada geçirip portretiň sag tarapyndan asmaly. Onuň ölçegi 1,5 metr 80 santimetr ululugynda bolmaly. Dip efirde atlandyrylmasylygyny soran Balkanly muallim aýtdy. Bu ýagdaýlar barada Türkmenbaşy şäherindäki 17-nji, 34-nji, 26-njy we 10-njy orta mekteplerde işleýän muallimlaryň emçemesi anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Balkanly muallimlaryň gurrunny edýän gurultaýy 1-nji sentýabrda paýtaxt Taşawadyň Mekan köşkünde geçirildi. Türkmenistanyň Maltumuladynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýuna Prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, gurultoýda geçen döwürde ýerine ýetirilen işleriň jemi jemlenildi we bu guramanyň öňünde durýan ileri tutulýan wezipeler kesgitlenildi. Şeýle-de onuň dowamında Prezident Serdar Berdimuhammedow hem çykyş etdi. Azatlyk prezidentiň anyk haýsy sözleriniň plakada geçirilýändigini häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne habarçymyz bu barada bilim idaralaryna tawşyryk berilenden soň muallimlaryň her birinden 50-80 manat ýygnanyp başlanandygyny, bu serişdäniň käbir muallimlaryň alýan aýlygynyň tas 10 götürümne barabardygyny habar berdi. Men nol bütün yüzden 30 stavka işläp 1050 manat aýlyk alýaryn çäreler, gazet, jurnallara abuna ýazylmak, klasyň remontu, okuwçylaryň depderleriniň daşyny ýalmak ýaly derwurluklar üçin her aýda azyndan 200-300 manat mejbur pul ýygymlaryna goşmaly bolýaryn. Innem prezidentiň portreti we plakat üçin pul goşmaly. Bu döwlet baş tutany hem öňkü prezidentiň ýagny kakasynyň ilata beren jebirlerini dowam etdirýär. Pedagoglara ucuyuptuca aylık verip öz portretlerini büdjet işgärlerine mecbur satýarlar. Muallimler kakasyaly bu prezident kitap bir yazmasyny ipdile edýärler. Halkyň aladasyny edýän ýok, alýan aýlygymyz çağlarymyza ýetmeýär, bazarlarda bahalar keýigin şahyna çykdy. Dip mektep muallimi aýtdy. Türkmenistanyň idara kärhanalarynda prezidentiň portretlerini we onuň aýdan sözlerinden käbir bölükleri asmak tejribesi ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründen bäri dowam edýär we bu büdjet işgärleriniň hemde okuwçylaryň, talipleriň hasabyna amal edilýär. Ýurtda prezidentiň portretleri adından 2 gezek çalşylýar. Bu çäräniň dowamında portretde prezidentiň eşikleriniň ýa-da saçynyň rengi ütgeýär. Kätede onuň keşfinde ütgöşüklük bolýar. Serdar Berdimuhammedowyň portretleri soňky gedek şu ýylyň bahar paslynda, onuň 19 martda prezidentlik wezipesine girişmeginiň ideýany çalşylypdy. Şonda etraplaryň arasynda gatnaýan hususy taksilaryň aýnasynda da prezidentiň portretini ýelmemek talap edilipdi.